61-nji Tefik Müýesserden Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz bardy mekruhat namazdan 48-nji. 48-nji gürrüň näme ruku kerden gablaz tamam namudani kiraat we sepes tekmil namudani kiraat der ruku. Hamana tarap namaz okypdy. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lem yelid we lem yulad etek iňilýär we lem yekun lehu kufuwan nirede aýtýar? Rukuda aýtýar, bilýän. Kyraatyny töketmäni, kyraatyň soňuny rukuda töketmeklik näme dogry? Şon Nebi Huda aleyhisselam rukuda ýa sejdede Kuran okamaklykdan, has-da rukuda Kuran okamakdan mana Pygamber näh edipdir ýani. Belki dukan Kuran okamaly ýa otykan Kuran okamaly. Düşündirip bildimmi? Şo taýdan Öňçä Kul huwallahu ahad, Allahus samad, lem yelid we lem yulad we lem yekun lehu kufuwan ahad diýmeli, o hem Allahu ekber diýip etek gitmeli. Düşündirip bildimmi? Kyraatyň ahyry rukuda tökenmeli. Hop. 49-njysy Isadan imam ba tamamy bedeni hiç der mihrab biduni uzr. Mihrabyň üstüne gürrüň bar. Şu metjidiň mihraby metjitdenmi ýa metjitden dämi? We şoň üstünde-de gürrüň bar. Möwsüme Arazaýda ki tarap etikaf oturýar, şol ýaňky mihrapda otursa ýa ýatsa metjitden çykdygy bolýarmy ýa bolmaýarmy? Şoň üçin gürrüň etdir ulamalar. Çün esli mesjidiň özi, mesjit diýenleriniň o şu dört dört gulak bar-a, şo mesjit şo. O mihrap näme? Mihrap Bi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wagtynda bizde mihrap ýokmyş. Soňra muny düzüpdirler. Soňra düzüleniň eleti näme bolupdyr? Nebi Huda aleyhisselam dünýeden gidenden soňra, Hulafa Erbe dünýeden gidenden soňra şo zamanda Umeýye, Umewile şu tada zalym zalym fasyk halyfalar başlykda bolupdyr. We şolar milletiň malyny basyp alaýarlar. Görseň metjit-de bolsa bar ahy metjidi-de basyp alaýarlar meňki diýip. Om ulamalar şada ýol oýnapdyrlar ki biz şuny bir form metjitligiň belli edeýli, iliň arasynda belli bolsun ki erteki gün şuny aljak bolsa muşkele giretirler. Iliň hany yrsuwa bolsun la falany falan hamany başlyk metjitde basyp aldy bi. Şol kepden we şol ediljek telekeçilikden gaçyp şol metjidiň diýip çargür salyp goýan zadyny öwne mihrap bejeripdirler bilýäň. Ta ki milletiň arasynda meşhur bolsa gaşy metjitçi. Bir adam metjit bolduka haýsy bir sen bagşdar bolsun, ustandar bolsun, şäherdar bolup gelip şony barahym basyp aljak bolsa işe görä gynaljak da şeýle dälmi? Şu tertip bilen mihrap gurlupdyr. Şo mebnasy bilen metjit mihrapdanmy ýa mihrapdan dälmi gürrüň bar. Düşündirip bilýärmi? O zaman şu taýdan bir adam barahym şu wagt namaza duranda Şo suratynda biduni uzr kamyl, ýagny wele şu mihrap bolsa, kamyl mihrabyň içinde aýagy durmaly däl. Belki näme durmaly? Aýaklary mihrabyň daşynda durmaly, metjidiň içinde durmaly, sejde edende şol mihraba sejde etmeli. Elbetde bu wagtda tym-tykyl bolsa diýipdir-de, uzr bolýar-da, bir tym-tykyl bolýar, käbir bir toý bolýar, ýas bolýar, ahunçylyk bolýar, o ew-he-ew. Jaý ýok ýagny. Şol ýalak ýerde ýene gonjaýyş beripdirler ýagny. Möwsüme Ýaňky häkide-de gürrüň bardy. Araz aýda etikaf oturamyzda-da, Mufti Taky Hefezollaň bir ýaňky Ahkamy etikaf diýip bir kitapjygy bar. Şonda istihsanen, bu da delili şer'i bilinýär-de. Istihsanen şol mihraby-da mesjide salnypdyr diýýär. Ýagny bir adam mihraba giren bilende mesjitden çykdy hesap etikafda edilmeýär diýipdirler musulman dogan. Şu suratynda bedunu uzr ymam Ba tamam wujud mihrapda durmaly, belki aýagy daşarda dur, içerde durmaly, ruku edende ýa sejde edende oň içinde bar ahym häkideniniň irady ýok bolýar. Hop, 50-nji murat, 50-nji murat bir gürrüň ki istaden imam betenhaý der mekani murtefe bendazy ýek kes, ýa der mekani gowda paýyn biduni ozr. We-de ymam biz bilen durýar-da kybla garşy bakyp duranda. Şonda ymam bize hem ses durmaly. Bir wagtda hamana şol wagt ymam Marahym bizden beýigräk ýarym metr medende, 45-46 mende bolýar. Ýarym metr medende bizden göňde dursa, ýa ýarym metr medende çökege girse, şonda şoň ymamaty bar, kerahiýeti bar. Meger bir ozry bolsa, bir zat bolsa, ol aýry bir gürrüň. Ozr näme? Haýsy bir ozry bolsa, hamana sen bir takyr ýer tapypdyrsyň. Takyr ýerde bir sep duran diýen duranyň ol ymam durjak hem beýik du, başa-da palçyk, wes, weýrançylyk okymany ýer ýok şeýtmesek. Şunýalak mäzuriýet bolsa, ol gürrüň aýry bir gürrüň. Elbetde şu zady näme etmeli bilýäňmi? Şonda mäzur bolan ýerine-de şol gapdalynda birini goýmalydan ýaly. Ýok ol beýik düşen ýerine-de bir mejbur okyjak bolsaň, aslynda kitap ýerde okymaly. Ýok şoň gapdalynda näme bir adam goýmaly, ymamyň bir özüni goýmaly däden ýaly. Düşündirip bildim dämi? Pes eger ýek ez muktediha be hemra uýsa namaz mekruh nist. Ýani eger bir adam beýik ýerde durjak bolsa gapdalyndan Birisi baryp dursa, namaz kerahiýetinden çykjak diýerler. Sen dikkat et, öyle sada, şu zadyň hiç hiç haýsy akly da ýok. Man gönde durma näme boljak? He? Näme boljak? Boljak iş bar. Boljak iş ýok. Ony näme üçin şeý diýipdirler? Çünki şun Pygamber Hudaý aleyhisselam sahabalar, tabiinler şu ibadaty bir nehji bilen, bir tertip bilen edipdirler. Şolaň tertibinden ýazsaň, Allah Taala kabul etmeýändi. Düýn hem ana meň öýümde miman bardy. O musafir bolupdy, musafirligyny bilmäpdir. Ýolma salýandan geligini ol ilerki ýoldan geligini. O Kümüşdepä gelençä musafir bolup düşýär. O şo suratynda musafirlygyndan habary ýok. Ikinden dört rekat okypdyr. Soňra menden sorady. Şeýle şeýle sen musafir bolýarsyň. Wiý diýen Allahym näme etmeli? O dört rekat okypdyr. Emma şonda ýamaşy namazyny öwrüläp okymaly. Bu şoň eden işi näme? Iki rekat edafa okypdyr. Iki sejde, dört däne sejdesi edafa, iki däne rukusy edafa, kyraaty edafa, Tesbihaty edafa nagadar zähmet çekipdir, ýok zähmet çekeniň peýdasy ýok. O näme diýip? Çünki şerigat şuňa destur beripdir, sen namaz iki rekat okymaly, dört rekat okymaly däl. Şoňa meňzeş musulman doganlarym, haýsy bir zady ki şerigat aýdypdyr, şo zada seň ýagşy niýetiň peýdasy ýok. Seň ýagşa ýormaklygyň peýdasy ýok. Belki ýagşy niýet ol bir ýerde ýaraýar, ki seniň etýän işiň şerigata görä bolsun, osam niýetiňi dogrulamaly. Etýän işiň ýalňyş bolandan soňra, bu zada meň niýetim palandy diýeniň, Hemme zatlara şeýle peýdasy ýok. Haman sen şu wagt hesap et, şo ölä sadaka bermeli, hop sadaka bermeli, hiç müşgili ýok. Öli ýaly hantama, dogry gürrüň. Emma şuny aýy, kyrky, ýüzi, ýyly şeýtmeklik ulamalar näme dogry däl diýipdirler? Çünki pygamber şeýdip bermäpdir, çagyryp bermäpdir. Sahabalar şeýtmäpdir, tabeýinler şeýtmäpdir. Ymam Azam tertibinde şu dogry däl. Ýogsam sen şu wagt bir adamyň aýadyna baraňda, hop aýadyna sen iki tarap barsaň, üç tarap barsaň, dört tarap barsaň, hop zahyran bir gowulyk etýärsiň-da. Emma Ymam Azam rahmetullahi näme diýipdir? Aýada fakat bir sabar bolmaly diýipdir. Iki tarap barsaň günä diýipdir. O näme diýip, o näme diýip ýok. Çünki şerigat şuny destur berýär. Ýöne seň ýüregiň gawy bolany bilen bir zat gawy bolmaýar. Baýat şo seň etýän işiň, meň etýän işimiz şerigata görä bolmaly. Şo taýda niýeti dogrulamaly. Hop, 51-lenjisi näme? Berhem nahadan perkaý hiç bidun maslahati. Gözüňi ýumup namaz okamaklygyň kerahiýeti bar. Elbetde diýipdir-le, bidun meslehet diýen şi. Bir adam bar, gözüni ýumanda gowrak hawasy jem bolýar. Kän hawasy pert bolmaýar, namazyna huzu-huşu geljek bolsa, şeýle bir ýagşy niýet gerekli, gözüňi ýumup namaz okaýsaň bolýar. Ondan-da gowusy, hawasyň pert bolsa-da, Ýene şu gözüňi açyp okamaklyk gawy. Çünki sünnet şi. Muňa nüs suratynda ejaza beripdirler. Hawasyň pert bolsa bolsun, sen mubarzaňy et, nahaýat säýi kuşuşyňy et, ki sen şol namaz hawasyň pert bolmasyn-da. Bidun ygtyýar hawasyň pert bolýar, munda günäkärçilik ýok. Namazda bidun ygtyýar seň ýüregiňe, fikriňe teleke zatlar düşýär, muň günäkärçiligi ýok. Şo suratynda gawsy hawasyň pert bolsa-da, gözüňi açyp namaz okamaklyk. Ýok, bir adam aýtsa men bolmaýan diýse, o-da ygtyýar beripdir ustada, gözüňi ýumsaň, ymam ol diýipdirler. Bala bordan 52-nji näme? Bala bordan du çeşman derine girsen bir suýa asaman. Şo suratynda bar ahyr sen namazda dursaň şeýle, şeýle bar ahyr eli gözüňi göňe tikmeklik bilýäň. Ýa doga edeňde-de şeýle gözüň göňe tikmeklik şuda Pygamber Hudaýam öz hadysynda nehy edipdir şuny. Şu taýdan namazda zatda-da göňe asmana gözüňi dikmeklik dogry däl. Ýani Allahu ekber diýende şeýle secde etjek ýeriň gözläp şu suratynda ýa tekbir zady aýtmaklyk gerek. Inşallah indiki jelese umury kadar namaz mekruh ne kadar zatlar bar ki zahyren irat ýalak ýöne haýgytynda irat däl diýe. Şonuň üçin inşallah gürleş bolarys. Allah temjegini kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.